Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň Türkmenistanyň prezidenti yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkirde başly goşun generaly Gurbanyň Berdimuhammedow täze ýylyň ilkinji döwlet howpsuzlyk geňeşliginiň mejlisine geçirdi. Mejlisde yurdumyzyň hary hukuk goraýjy idaralarynın geçen 2020-nji ýylda amal aşyran işleriniň netijelerine olaň öňüne ýakyn geljek üçin durýan wezipelere garaldy. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary. Ben şoň siz bilen şu ýylda Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň ilkinji mejlisini geçirýär. Mejlis hary hukuk goraýjy idaralaryň 2020-nji ýylyň 10 aýyna anyp barlan hem işleriň netijelerini sereder söýleýär. Garaşly döwletimiň howpsuzlygyny hem parahaçylygyny üpşün etmäge, harym hukuk goraýjy idaralaryň maddi nizamyny binýadyny kämilleşdirmäge we hem berkitmäge şeýlemkär hem beýleki meselelere arar maslahatlaşar. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Goranmak ministri Günnogduýew söz berdi. Goranmak ministri geçen ýylda ýerine ýetirilen işler yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň kuwatyny ýygyldyrlyp oturandyrmak maksady bilen milli liderimiz tarapyndan başlanan toplumlaryň harby özgertmeleriň öňe ilerledilişiniň barşy ýokary hünärli harby işgärleriň taýýarlanýy, harby gullukçylaryň gulluk etmegi we durmuş üçin has oňoýly şertleriň düredilişi barada hatabat berdi. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, milli goşunyň bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň beýik galanlarynyň goragyna tak durmalydygyny hemde türkmen döwletiniň harby siýasat strategiýasyny ýygyderli amala aşyrmalygyny belledi. Onuň baş mazmuny yurdumyzyň beýtaraplyk derejesine nazar alynıp, işlenip taýýarlanan harby doktrinadan hemde alınıp barlayan paragatçylyk söýjülükli daşar siýasy ugrumyzdan ibaretdir. Hormat prezidentimiz bu doktrinadan uğralıp, döwletimiziň ýaragly güýçleriň goşunlarynyň ähli kysymlarynyň maddi enzamynyň binýadyny mundan meýlekde ýygyderli berkitjekdigini, harbylaryň durmuşynyň gullugynyň we din jalmagynyň şertlerini gowrandyrmak üçin hemme derur şäherleri görüp, olaryň şahsy düzemi barada hemişe arada etjekdigini aýtdy. Şol bir wagtda döwlet başlarymyz ýöňde goýulan wezipeleriň aýratyn möhümdigini we jogapkärligini nazar alyp, ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň hatarlaryna, harby düzgün tertibiň bir gözegçilikde saklanmalygyny, tögüşiň taýýarlygy ýokarlandyrmak we ýaş harby gullukçylary mukaddes raýat we harby borjy weparlyk ruhuny watançylyk taýdan terbiyelemek boýunça geçirilen işleri güýçlendirmegi talap etdi. Milli liderime de ýakynlaşyp gelýän watan goraçylarynyň günni ýokary guramaçyk derejesine geçirmegi hemde şu ýyl bellenijek ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk senesini münasip garşylamaga taýýarlyk görmek bilen baglanyşykly anyk tawşyklar berdi. Şeýle hem döwlet başlarymyz Goranmak ministrine çağırış boýunça harby gullugy geçýän harby gullukçylary ýaragly güýçlerden, beýleki goşunlardan we harby idaralardan äýtýaşyga goý bermek hemde Türkmenistanyň raýatlaryny harby gullugy nowatdaky çağırşakynak düzgünleriň takyk ýerine getirilmegi bilen baglanyşykly degişli tawşyklar berdi. Soňra Içeri işler ministri Çakyýew geçen ýyl Içeri işler ministrliginiň alyp baran işleriniň netijeleri barada hatabat berip, ýurdumyzda jemgyýetçilik tertibini we durnuklygyny saklamak, raýatlaryň kanuny hukuklaryny we azatlyklaryny goramak hemde hukuk düzgün bozulmalarynyň öňüni almak maksady bilen görülen şeherler barada aýtdy. Ýanyna garşy howpsuzlygy üpçün etmek, ýol ulak hadiseleriniň öňüni almak maksady bilen ýol gödäwçilik gullugynyň işini kämilleşdirmek boýunça geçirilen işler barada hem aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň içeri işler idaralarynyň işgärleriniň öňünde durýan esasy wezipeleriň üstünde durup geçmek bilen hukuk düzgün bozulmalarynyň öňüni almak, şol panda ýol hereketiniň düzgünlerini gyşanlykly ýerine getirmek boýunça geçirilen işleri güýçlendirmegiň zerurdygyna aýratyn insjekdi. Hemde bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra döwlet serket gullarynyň başlygy Durduýew watanymyzyň mukaddes serketläriniň ygtybarly goragyny üpçün etmek ýaly jogapkärlik wezipe ýüklenilen gullugyň alyp baran işleriniň netijeleri, şeýle hem serket kararlaryny teň taýdan enjamlaşdyrmak, sergetçileriň tögüşiň taýýarlyk derejesini ýokarlandyrmak boýunça geçen ýyl görülen anyk çäreler barada hatabat berdi.
Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, watanymyzyň guryer we deňiz serketleriniň illegirilmesizligini, harby düzgün tertibiň berja edilişine berk gödekçiligi mundan meýlekde üpçün etmegi talap etdi. Milli liderimiz watanymyzyň merdany goraçlarynyň üstüne üren ul jogapkärçiligiň ýüklenendigini belläp, olaryň öz harby borçlaryny ýerine ýetirmek bilen ýokary eterdenligi berja etmeliklerini aýtdy. Şunda Türkmenistanyň döwlet sergediniň sergetdeş döwletlerimizin äglisi bilen dostluk sergedi bolanlygyny we hemişe şeýle bolmagyny galmalydygyny ýatda saklamak möhümdir. Şol döwletler bilen biziň ýurdumyzy gadymdan bäri ýakyn hoşniýetli goňşuluk gatnaşyklary baglanyşdyrýar diýip döwlet başlarymyz belledi. Soňra ýokary Kadyetiň başlygy Halif 2020-nji ýylda milli Kadyet gowmyny hasy ötürmek, täze taryhy ýamyň talaplaryna nazar alyp, dünýä ölçeglerine laýyk getirmek, harlaryň günär derejesini ýokarlandyrmak boýunça alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, şeýle diýdi. Halif, siz ýokary Kadyetiň başlygy diýipdinde häzir köňüne çenli ağry bilen zähmet çekip gelýärsiň. Hukuk tertibini we milli kanunçylygy pogtandyrmakda galanan uly hem üstünlikleriň üçin hem de köp ýyllaryň dowamynda çeken hem görelili rahmetinizi we hünär usatlygyny nazar alyp men size Türkmenistan art kazanan ýürüýüşçi diýen hormatly adam dakmak barada karara geldim. Garaşly baky tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistan hormatly prezidentine, Türkmenistan ýaraşyň bele serket başyna gullyk etýär. Hali, sizi başka işe geçmen sebepli Türkmenistanyň meclisine muradyly bilen Türkmenistanyň ýokary Kadyetiniň başlygy wezipesinden boşadýar. Näsede geljekde işlerinize bundan belaktem ulusluklary arzulanýan. Hali siz gidiber. Hormatly Türkmenistanyň Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Şeýlem, Türkmenistanyň meclisiniň, Türkmenistanyň ýokary Kadyetiniň başlygy wezipesini bellemek hakyndaky teklibine hem razyligi bermek bilen Türkmenistanyň ýokary Kadyetiniň hem başlygy wezipesine men Owans Murat Ustanypeýewi bellemek hem de oňa ikinji hünär hem derejesini bermek barada karara geldim. Häzir men benim baradaky resminamalara gol çekjek. Ustanypeýew özüne inandan bilent we jogapkärlik wezipede watanymyza ak ýürekden halal zähmet çekjekdigine inandyrmak bilen mukaddes ýaşyl togumyzy taqdim edip kasem etdi. Garaşsak baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň bele serkerde başyna gullyk etýär. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde soňra baş prokuror Attaýew geçen ýyl alınıp balan işler hususana döwletiň durmuşynyň ähli bolganlaryna kanunçylygyň berja edilişine amala aşyrylan gödekçilik işleri, hukuk düzgün bozmalarynyň öňüne almak boýunça ýerine ýetirilýän köp taraply işler barada hatabat berdi. Döwlet başçylygynda hatabat dinläp, prokuratura idaralarynyň geçirýän işleriniň möhümdigi barada bellemek bilen olaryň işleriniň täze taryhy ýamyň hemde adam onuň bagtyarlygy we awadançylygy iň möhüm gymmatlyk bolup durýan Türkmenistanyň döwlet ýadatynyň ileri turýan ugurlarynyň beýik maksatlaryna we wezipelerine kybap gelmelidigini ýene däwregedek belledi. Şeýleke milli liderimiz häzirki zaman jemgyýetinde paragatçylygyň we jewitligiň bünyady bolup hyzmat edýän kanunçylygyň we düzgün tertibiň goragyna durmaly işgärleri seçip almak we ýerli ýerine goýmak boýunça işleri ykjam geçirmegi taşyrdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisiniň başynda hormatly prezidentimiz prokurorlary wezipe bellemek hemde wezipeden boşatmak hakyndaky degişli resminamalara gol çekdi. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Anaýew döwlet başçylygymyzyň ulul beren tapşyryklaryny ýerine getirişi hemde Türkmenistanyň durnuklygy, kanunçylyk we hukuk tertibini saklamak boýunça geçen ýylda Milli Howpsuzlyk ministrliginiň amala aşan işleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, içerki jemgyýetçilik fiýaty durnuklygy saklamak işini Milli Howpsuzlyk ministrliginiň eýilýän möhüm ornuny üns çekip, Türkmenistanyň ykdysady we ruhy rewaçlarynyň aýrylmaz şerti bolup durýan türkmen jemgyýetiniň asuda, dürejlikli durmuşynyň, milletiň agzybirliginiň we jewitliginiň bütünlerini hasy berkitmegiň möhümdigini belledi. Soňra Adalet ministri Muhammedow ýurdumyzyň kanunçylyk bunyadyny hasy kämilleşdirmek boýunça ulul beren tapşyryklaryň ýerine getirilişi, täze kanunlaryň taslamalarynyň üstünde geçirilýän işler barada hatabat berdi.
Şola kanunlar bir karar döwletimizi durmuş ykdysadydan ösdürmegi wezipelerini üstünlükli çözmek üçin ygtybarly esas bolmalylar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, hukuk özgörtmelerini hasa ilerletmegiň möhümdigine ünsçekdi. Olaryň çäklerini milli kanunçylyk bünyady halkara hukugynyň kadylaryna kybap getirilýär. Hereket diýen kanunçylygy düşündirmek hemde raýatlara maslahatlary bermek arkaly hukuk kömegini etmek babatda ilatyň hukuk tawatlygyny ýokarlandyrmak möhüm wezipe bolup durýar diýip döwlet başlarymyz belledi we bu babatda degişli tawşyklar berdi. Sonra Döwlet Migrasiýa Gullugynyň başlygy Öwedov geçen ýyl ýerine getirilen işler Hyzbutanyna gullugyň işgärleriniň taýýarlyk derejesini ýokarlandyrmak hemde işleri ýerine getirmegi hasa kämilleşdirmek boýunça geçirilen işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, migrasiýa gullugynyň alyp barýan Türkmenistanyň dünýäniň köp ýurtlary bilen dostlukly, netijeli gatnaşyklaryny ösdürmekde we berkitmekde möhüm orna ýelýän işleriniň ähmeti barada aýdyp, ýöňde bilen wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek maksady bilen bir näçe anyk tawşyklar berdi. Sonra Döwlet Gümrük Gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew geçen 2020-nji ýylda ýerine getirilen işleriň ýagdaýy, çeýlekem dünýä ýüzünde emele gelen çylşymly ýagdaýy nazara almak bilen gümrük nokatlarynyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak boýunça degişli döwürde amala aşyrylan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň ykdysady beýikliklerini, ilatyň saglygyny we awadançylygyny goramak işinde gümrük gullugynyň işgärleriniň goşandyny bellemek bilen geljekde de gümrük hyzmatlarynyň hilini gowlandyrmaga, tergetden geçen ägli harytlary güýükleri destin we ykjam gözün geçirilmegini üçin etmäge aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Sonra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Topçulyk Keňeşiniň sekretary Amanow geçen 2020-nji ýylda harby we hukuk goraýjydarlaryň ýerine getiren işiniň netijeleri hemde milli liderimiziň başyna başlan giňerimli harby özgörtmelerini üstünlükli ilerletmekde möhüm orna ýelýän Döwlet Topçulyk Keňeşiniň köpügli işleri barada umumy hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, ýene de bir gedek harby doktrinanyň gorunç käýfetine ünsçekdi. Mälim bolşýaly doktrina diňe milli howpsuzlygyň berkitilmegini hemde türkmen halkynyň dürejlikli we awadan durmuşynyň goragyny duran goşnamyzyň kuwatyny artdyrmagy ugry edilýär. Bellenşýäli paragatçylyk, hoşniyetli goňçylyk we oňun betaraplyk ýörelgelerine esaslanan fiýadaty ýygyderli geçirýän garaşda Türkmenistan döwletary gatnaşyklaryna öýdary ynanşmak we hormatlamak ugruna çykýar. Şol bir wagtyň özünde şunyň talaplaryna doly kybap gelýän döwrewap gorançlygyny kemale getirmegiň möhümdigi bellenildi. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli şu maksatlar üçin şu ýylda milli goşnamyzyň harby we hukuk goraýjydarlaryň maddi enjamlaryň binýadyny hasy berkitmek boýunça işler dowam eder. Harby gullukçylaryň we olaryň maşgala agdalarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak hem harby reformanyň esasy urlarynyň biri bolmagyna galar diýip milli liderimiz vice-premieri Döwlet Topçulyk Keňeşiniň sekretaryna bu babatda anyk görkezmeler berdi. Döwlet Topçulyk Keňeşiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly mejlis jemledi. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agzalary. Biz şonuň bilen Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisini geçirip oturýar. Men esasy siziň her ýeriniňde bir jan saglygy, rowaçlyk, mehriban halkymyň asuda, awadan we bagtya durmuşdy. Ýaşama ugruna alyp barýan jogapkärlik, gulluklaryňyzda, ulysnykleri we maşgala wadançylygyny tüýsürekden ardy goýdýar. Sag bolun. Ene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekar isminamalary bilen tanış edýäs. Hallyge we Türkmenistanyň atgydanan ýuristi diýen hormatly ady dakmak hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň permany. Türkmenistanyň garaşsyzlygyny we öz ýetýärligini, hukuk tertibini putulandyrmakda, milli kanunçylyk we hukuk işini ýokarlandyrmakda, öňjeli döwlet we jemgyýetçilik işinde uly üstünlikleri gazananlygy üçin hem köp ýylyň dowamyny çeken görelli zähmetini we huner ustadlygyny nazara alyp, Türkmenistanyň ýokary kadiýetiniň başlygy 2-nji huner derejeli Gylyçmyrat Hallyge we Türkmenistanyň atgydanan ýuristi diýen hormatly ady dakmaly.
Xaliyev hakkında Türkmenistan'ın konstitusiyasynyň 71-nji maddasynyň 16-njy bendine laýyklykda karar edýän Gylyçmurat Xaliyewi başga işe geçmek sebäpli Türkmenistan'ın ýokary kadiýetiniň başlygy wezipesinden boşatmaly. Usun Epesov hakkında Türkmenistan'ın konstitusiyasynyň 71-nji maddasynyň 16-njy bendine laýyklykda karar edýän Gylyçmurat Atamuradowyç Usun Epesow Türkmenistan'ın ýokary kadiýetiniň başlygy wezipesine bellemeli. 3-nji hünär derejeli Usun Epesow 2-nji hünär derejesini bermek hakynda Türkmenistan'ın konstitusiyasynyň 71-nji maddasynyň 15-nji bendine laýyklykda karar edýän Türkmenistan'ın ýokary kadiýetiniň başlygy 3-nji hünär derejeli Gylyçmurat Atamuradowyç Usun Epesow 2-nji hünär derejesini bermeli. Prokurorlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakynda Türkmenistan'ın prezidentiniň fermany. Türkmenistan'ın prokuraturasy hakyndaky Türkmenistan'ın kanunynyň 16-njy maddasyna laýyklykda karar edýän 1-nji derejeli jurist Babagelli Satwallyewicz Babaýew düzediş edaralaryny kanunynyň berjä edilişine gözegçilik boýunça Türkmenbaşy prokuror wezipesinden boşatmaly. 2-nji derejeli jurist Rahat Şeýhmuradowyç Qariýew düzediş edaralaryny kanunynyň berjä edilişine gözegçilik boýunça Türkmenbaşy prokuror wezipesine bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň yaragly güýçleriniň belen serkerde başly Gurbanyguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prokuraturasy hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň yaragly güýçleriniň belen serkerde başly Gurbanyguly Berdimuhammedow karara gol çekdi. Resminama laýyklykda Ýustisiýanyň kiçik geňeşçisi Toýly Allaverdiýew Beşemow Lewap welaýatynyň Saýat etrawynyň prokuror wezipesine bellenip ol Ahal welaýatynyň Sarax etrawynyň prokuror wezipesinden boşadyldy. 2-nji derejeli jurist Şöhrat Sapardurdoýewiç Taýew Ahal welaýatynyň Sarax etrawynyň prokuror wezipesine bellenildi. 2-nji derejeli jurist Nowruz Gurbanowyç Amanow Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň prokuror wezipesine bellenildi. Ygtyýarlyk möhletiniň tamamlanmagy sebäpli 1-nji derejeli jurist Sehat Turdy Meretturdyýewiç Atajanow Lewap welaýatynyň Saýat etrawynyň prokuror wezipesinden boşadyldy. Eýleýän wezipesine laýyk gelmeýänligi barada hünär synanyň netijesi boýunça Ýustisiýanyň kiçik geňeşçisi Begençik Dayryç Taganow Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň prokuror wezipesinden boşadyldy. Indi bolsa hormatly prezidentimiziň adyna täzil münasibetli gelen gutluglary bilen tanışýarys. Bu gutlugy şeýle sözler bilen başlanýar. Onuň al hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanyguly Berdimuhammedow. Täzil münasibetli siziň al hedratiňizde berk jansalyk we bagtyarlyk baradaky arzuwlarymy beýan edýän. Şeýle-de siziň täzil münasibetli iweren gutlug hatyňyz hemem mähirli arzuwlaryňyz üçin hoşallyk bildirýän. Siziň al hedratiňiz size tüýsürekden hormatym baradaky anandyrmalarymı kabul ediň. Siziň doganyňyz iki mukaddesliň hizmetkäri Salman bin Abdulaziz Al Saud, Sauda Arabistananyň padşasy. Bu gutluda şeýle diýilýär, onuň al hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanyguly Berdimuhammedow. Siziň al hedratiňizde hemem dostlukly halkyňyza täze 2021-nji ýyl münasibetli mähirli gutluklarymy we iň gowy arzuwlarymy iýermek meniň üçin uly hormatdyr. Täze ýylyň hemmeler üçin parahatçylyk we awdançylyk ýyly boljakdygyna, häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmekde özara gatnaşyklar üçin mümkinçiliklerini dörejakdygyna berk inanýan. Şeýle-de biziň ýurtlarymyzyň halklarynyň ajaýyp geljeğiniň bähidine iki tarapyň dostlukly gatnaşyklary hasym ösürmek boýunça bilelikdäki tagallalaryň dowam etdiriljakdygyna umyt baglaýan. Siziň al hedratiňizde gadyrly doganymy berk jansalyk we bagtyarlyk dostlukly türkmen halkyna bolsa mundan beýlegi awdançylyk hemem rowaşlyk baradaky arzuwlarymy beýan edýän. Sizi tüýsürekden hormatlamak bilen Abdulfattah Al-Sisi Misir Arab Respublikasynyň prezidenti. Bolsada şeýle setirler var. Onuň al hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanyguly Berdimuhammedow. Täze ýylda bagtyarlyk we rowaşlyk baradaky iň gowy arzuwlarymy kabul ediň. Başar al-Asad Siriýa Arab Respublikasynyň prezidenti. Bolsada şeýle setirleri var. Onuň al hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanyguly Berdimuhammedow. Siziň al hedratiňiz sizi täzil bilen gutlaýan hemem 2021-nji ýylda umyt arzuwlary, ruh bilentligi we alham joşgyny arzuw edýän. Egils Levite Latviýa Respublikasynyň prezidenti.
Bu soda şeýle diýilýär, onuň alhyzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow siziň alhyzretiňiz 2021-nji ýylda täze gutluglary we iň gowy arzuwlarymy kabul ediň. Singapur Respublikasynyň prezidenti Hanym Halima Yakup ýan ýoldaşy bilen. Paýtatymyz Aşgabatda ýerleşýän Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňünaş diplomatiýasy boýunça Sewet merkezine metbuat maslahaty geçirildi. Çäre ýerli köpçülikle habar beriş serişdeleriniň wekilleri, Türkmenistanda akkreditasiýalenen jurnalistler, şeýle-de sanly wiza aratnyşyga ulgamy arkaly daşary ýurt köpçülikle habar beriş serişdeleriniň wekilleri gatnaşdylar. Metbuat maslahatyny açmak bilen merkeziň ýolbaşçysy gatnaşçylary täzeli bilen gutlady we hyzmatdaşlyk saklaýanlyklary üçin hoşallyk sözlerini beýan etdi. Ol öz çykyşyny geçen ýyl adamzadyň 100% bolan wökümlerine garamazdan tutuş ýylyň wakalary baý bolanyny belläp geçdi. Hanym German biz Türkmenistany hemişelik beýtaraplaryň şanly 25 ýyllygyny belläp geçdik. Ol bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň taryhy 75 ýyllyk ýubileýi bilen simwolik taýdan gawat geldi diýip belledi. Ol çäre gatnaşlary 2020-nji ýylyň möhüm wakalary we ýetilen sepetleri barada gurrun berdi. Hemi Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyndaky syýasy, sowda, ykdysady we medeni insanperwer ulgamlaryna hyzmatdaşlygyň derejesine ýokary baha berdi. Şeýle-de beýtaraplyk syýasatynyň öňünaş diplomatiýasynyň gurallarynyň hemme taraplarına ulanylmagyna çagyrýanlygy bellenip geçildi. Şeýle-de çykyşlarda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň prezidentiniň başlanjy boýunça kabul edilen 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly adly kararnamasynyň ähmiýeti nyktylyp geçildi. Metbuat maslahatynyň barşyny özleri gyzyklanma bildirilýän meseleler boýunça sorag jogaplar alşyldy. Türkmenistan parahatçylyk we ynanşmaň watany ýylynyň ilkinji günlerinden başlap ýurdumyzyň edara kärhanalaryny täze zähmet galkynşy gurşawaly. Hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan beýik işlerine dahil bolmak islegi häzir her bir adamyň baş maksadyna uruly. Şonuň üçin ykdysadiyetimiziň ähli pudoklaryny gowunurjy netijeler gazanmaga tarap önümli ugralýar. Türkmenistanyň Dokma Senaty ministriniň Daşow vilayatynyň Könürgünç etranyna paýta egirji kärhanasynyň misalyna da muňa aýdyn göz ýetirmek bolýar. Hormatly prezidentimiziň ak paýta bermegine ölümçülüge giýerilen Könürgünç etranyna paýta egirji fabrikanyň her ýyly paýta süýüminiň 6700 tonnasyny gaýtadan işlemek mümkinçiligi bar. Netijede bu ýerde durly belgili ýokary hil ýüplük önümleriniň uly möçleri öndürilýär. Önümler dünýä bazaryna ýokary islege münasip bolýar. Fabrikanyň öňçülük bölümleri öňde barjy daşary urt kompaniýalarynyň durly görnüşli ýokary öndürjükli egirji enjamlary bilen üpsün edilendir. Bu şol enjamlar yerli hünärmenler tarapyndan başarjanylyk bilen işledilýär. Şu wagt kärhanada işleýän hünärmenleriň ählisi özleriň iş ustatyklaryny ýokary hil derejesine önüm öndürmeklige baş edýärler. Netijede öndürilen ölümler barha köpelýär. Gazanylýan üstünliklere kärhanada zähmet çeken işgärleriň ählisi özleriň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Yerli hünärmenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly öndürilen ýokary hilli önümler göreninde uwanjyň boýsanjyň artýar. Hormatly prezidentimiziň taýsir tagallasy bilen gurulan bu kärhanadaky daşary urt enjamlary, şonuň ýalyla beýleki ähli ölümçilik serişleri hünärmenler tarapyndan gözegçilikde saklanylyp öndürjükli işledilýär. Bu ýerdäki barlahanyň hem ýürütülişdirilen kämil enjamlar bilen üpsün edilmegi öndürilen ölümleriň hil derejesiniň hemme taraplaryndan talabalaýyk kesitlenilmegine mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ötürmek maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine münasip goşunt goşmak bu ýerde baş maksady uruly. Kärhananyň işgärleri ykdysadyýetimiziň ygtybarly ugru hasaplanýan dokma pudogyna berýän hemişelik üniti we gollawy, hemde ýokary hilli önüm öndürmek üçin ähli mümkinçilikler we ajaýyp şertler döredip berýän hormatly prezidentimize özleriniň alkyşlaryny aýdýarlar. Hemde Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylynyň täze sepetlerini tarap ynamly barýarlar. Kärhana hormatly prezidentimiziň Dokma Senaty pudogyny ötürmek boýunça durmuş geçirýän nutgalyk işleriniň bir misalydyr. Şunun ýaly kärhanalaryň ýurdumyzda gazanylýan ykdysady ösüşlere goşýan goşuntlary saldamlydyr. Munyň özi milli liderimiziň ýurdumyzda ýetişdirilen hasyly harytlyk derejesine çelli öz ýurdumyzda gaýtadan işlemek baradaky öňde wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdyň misalydyr. Bu kärhanada öndürilen ýüplü önümleriň uly böleginiň öz ýurdumyzda hereket edýän ölümçilik kärhanalaryna ugrudylýanlygy bellälikdir. Şeýlelikde olar taýýar önüm görnüşine çelli güneşli diýarymyzdaky ölümçilik kärhanalaryna işlenilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir.
Hormatly prezidentimizin döwletimizin telekeçilik ulgamyna berýän bemeçeri kömek golluglaryny özleriniň gözlegli işleri bilen jogap berýän Ahal vilayatynyň telekeçileri kimim käreneçi gök ekrançylary ýurdumyzyň bazarlaryny gyş şertlerine de gök önümlüğün bolçulugynyň döredilmegine öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Olar häzirki gyş günlerinde de giladışhanelerde Türkmenistan parahaçylygyny anaşmagyň watyny diýilip atlandyrylan 2021-nji ýylda ýetişdirilen pomidoryň bereketli hasylyny ýygnap vilayatyň kimim ýurdumyzyň ak bazarlaryna çykarýarlar. Ahal vilayatynyň Qaqa etrawynaky Rowşan Rahim Daýhan hojalygynyň döwrbab ýylaçyxana toplamynyň umumy tutýan meýdany 5 hektara barwardyr. Ýylaçyxananyň esasy önümi durly görnüşli pomidorlar bolup, bu önümler halkymyzyň azyk önümler wagtdaky üsen islegini kanagatlandyrýan önümlerdir. Dünýä belli kompaniýalaryň inkämil tehnologiýa enjamlarly öpüşün edilen bu ýylaçyxanada pomidorlaryň esasan 3 görnüşi ösürilip ýetişdirilýär. Bu pomidorlar hoşaly pomidorlar bolmak bilen özleriniň ýokary hasyllygy we uzak saklanýanyny bilen tapawutlanýar. Ýylaçyxananyň hünärmenleri her mövsümde 1000 tonna pomidor hasylyny almaklygy meýleşdirýärler. Öz işlerine ustat hünärmenleriň tagallasy bilen ösürilip ýetişdirilýän ekinleri ýygy işleri olaryň her biriniň öz tebii aýratynlyklaryna laýyklykda ýoly goýulýar. Rowşan Rahim Daýhan hojalygynyň ýylaçyxanasynyň ýeni döwür aýratynlygy oňa ýurdumyzda ilkinji gedek sowudujy ulgamynyň ornaşdyrylmagydyr. Sowudujy ulgamy tomuz aýlaryna da onuň gyzgynlyk derejesiniň 20-25 gradusy saklanmagyna getirýär. Döwrebab ýylaçyxanada ýetişdirilen pomidorlar üçin howa ulgamy awtomatik usulla sağlanýar. Onuň şäherine 724 metr meýdana şitilxananyň bolmagym, bu ýerde ýetişdiriljek hasyl üçin şitilleri taýýarlamagy mümkinçilik berýär. Ýylaçyxanada illa golay işgär dähme çekýär. Ýylaçyxananyň agdy bir işgärläriniň şu günlerke çekýän tutan ýeri dähmetleri olaň Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmagyň watan ýylynyň her bir aýynam zähmet üstünlikleri besejekdiklerine bolan anan pugtalanýar. Ekrançy telekeçiler özlerine döwletimiz tarapyndan telekeçilik işini ösürmeklige döredilýän giň şertler üçin Mehraman akadamyda alkyş hem hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 6-njy ýanwarda saat 20-den 7-nji ýanwarda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Homan Mutulugynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balkan vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Güne ordan telesekunt 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gijesine 1-6 gradus soğuk, gündüzüne 4-9 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Güne ordan telesekunt 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gijesine 5-10 gradus soğuk, gündüzüne 3 gradus soğukdan 2 gradus çene maýly bolar. Mara vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, güne ordan telesekunt 7-12 metr etýän şemal öser. Howa gijesine 6-11 gradus, gündüzüne 0-5 gradus soğuk bolar. Leva vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, Dimnaz güne ordan telesekunt 7-12 metr etýän şemal öser. Howa gijesine 4-9 gradus, Dimnazlyk etraplaryna 8-13 gradus, gündüzüne 0-5 gradus soğuk bolar. Daşyň vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, güne ordan telesekunt 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gijesine 8-13 gradus soğuk, gündüzüne 4 gradus soğukdan 1 gradus çene maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäpdirän bulutly howa bolup, ömür bolmagy mümkin. Güne ordan telesekunt 8-11 metr etýän şemal öser. Howa gijesine 5-7 gradus soğuk, gündüzüne 1 gradus soğukdan 1 gradus çene maýly bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 7-sine magnetik hadisesiniň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar.
Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçörüniň kadadan sekili götürüm artmak bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňusy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş patlyny howanyň derejesiniň ýetgeýänini nazar alyp, patla görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berjaýsyňyz ýylyň islenik patlyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň ödününde bolsa halkyň behidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.